Gepleyer Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlary gündölügi. Aşgabatlylar TV hadisanyň netijeleri bilen yekme-yek galdylar. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary dowamly ýagan ýagyşlardan soň gelen tiliň şäheriň köçelerini basanyny, jaýlara ýerdeminlerdäki edary jaýlaryna ziýan ýetenligini, paýtagtlaryň TV hadisanyň netijeleri bilen başa-baş galandyklaryny, ýolçy otusynyň gatnawynyň towtullaryny habar berýärler. Hatta parahat itirapçasyna garaşdyrlykdan öň gurulan berk 9 gat jaýlaryň 9-njy 8-nji gatlaryndan hem suw geçdi. Diwarlardan syrgyan suwlar basgançaklar bilen aşaklygyna şaglap akýar diýip Azatlygyň habarçysy 13-nji aprelde aýtdy. Onun sözlerine göre ýokarky gatlardaky jaýlaryň käbirine çyra lyustralaryň dakylan ýerinden suw bedirilip guýulýan ýaly akdy. 9 gatly jaýlaryň köpüsiniň birinji gatlary unitazlardan gelýän we çuwdurylyp akýan suwlardan ziýan çekdi. Jaýlaryň pollaryny suw basdy. Ýerdeminlerdäki edara jaýlaryny hem suw basdy. Adamlar gijesi bilen bedirilip suw çykardylar. Newitgaz toplumynyň işgärleriniň Moskwa prospektiniň uğruna ýerleşýän jaýlarynyň diwarlaryndan bolsa, ähli gatda suw jorulany wagty. Ol jaýlaryň girergilerini suw aldy. Maşinlar uzak gije güýläp, işläp ötükleriň we merkeziň köçeleriniň suwuny sordular. Ir saat 7-de bolsa ýene ýagyş ýagdy diýip Azatlygyň habarçysy 14-nji aprelde habar berdi. Şeýle-de ol ýekşenbe güni Türkmenabatdan gelip azyk önümlerini satýan aýallaryň bugün gelmänliklerini, sebäbi olaryň Aşgabada gelýän ýolçy otlusynyň bugün gelmänligini habar berdi. Ýöne ol otluýynyň gelmezliginiň sebäbini anyklap bilmedi. Azatlygyň beýleki bir habarçysy bolsa birinji habarçydan bir habarlykda dün akşam saat 8-de gola Aşgabatdan uğran ýolçy otlusynyň ýaşlyk şäherine ýetmän saklanmagy mejbur bolanyny habar berdi. Suw demir ýolunyň üstüne çykmagy başlansaň otluýyny towtatmaly diýen karara geldiler. Ýolçylary awtobuslary mindirip evakuasiýa etdiler diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmen Nokot News neşri dün 13-nji aprelde dowamly ýagyşlardan soň Türkmenistanyň paýtagtyna ýene sil geldi diýip öz çeşmelerine salgylanyp habar berdi we paýtagtyň köçelerinden şaglap akýan sil suwlarynyň video ýazgylaryny çap etdi. 10 ýyl awadançylyk ýubiley köçelerini we Newitgaz toplumynyň ýanynaky ýollary, parahat etrapçasyny parahat 4 etrapçasyna ýaşaýyş jaýlarynyň ýerdeminlerini berkarar suwda merkezine suw basdy diýip habarda aýdylýar. 2018-nji ýylyň maýyna gelen fiilde hem Aşgabatdaky berkarar suwda merkeziniň aşaky gatlaryny suw aldy. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysynyň 13-nji aprelde beren maglumatyna görä ýubiley köçesine gelen fiil ören güýçli boldy we hatda maşinlary hem aktyrdy. TV hadisa derarly Türkmenistanyň paýtagtyna internet ara baglanyşygy yaramazlaşdy. Emma häzirlikçe muňa TV-ňi betbaatçylygyň sebäp bolanyny ýa-da häkimiýetleriň suw joşgunlary baradaky maglumatlaryň sızmagynyň öňüni almak üçin girýän çäklendirmesiniň sebäp bolanyny aýdyň näl. Türkmenistanyň kronikasy neşri dün Gismetiyonyň howa çaklamalaryna salgylanyp Aşgabatda gelýän 2 güniň hem ýagyşly boljakdygyny habar berdi. Dagdan inýän sil suwlaryndan kaky etrafy känejir çekdi. Etrafy Aşgabat bilen baglaýan M37 ýoluny sil suwlary kesdi. Türkmenistanyň döwlet teýeçiligindäki mediýasy TV hadisalar hakynda maglumat bermegi, ilaty çekilen ziýanyň mösberleri mümkin bolan howp hatarlary bilen habarly etmegi zerur hasaplamaýar.